Qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen üzümçülük bağı hakkında gurrun etmek isleyen. Bu täze ähte ve köne ähte üzümçülük bağı bilen mengzedilyen İsrail halkı, täze ähte olsa Hudaýyň ýygnagy ve ona iman edenler mengzetmeler bar. Bular köne ähte näme manyny berdi, täze ähte nähili manyny berýär. Buların ikisi barada da gurrun etmek isleyen ve bu yarım saatimizi sizin bilen gowy geçireriz ve Hudaýyň sözünden özümüz için täsin zatlary, hakikatlary alarız diýip umid edýän. Gelin häzir üzümçilik baradaky tymsalyny, nagmasyny, üzümçilik baradaky nagmany İşaya Peýgamberiň kitabyndan 5-nji babyň 1-7 ayatlarından okalyň. Bu yerde miwesiz üzüm bağı barada şeýle bir gowy zatlar yazılan, bizim durmuşumuz için, biz iman edenler için şeýle bir gowy maslahatlar berilýär. Seredin okayan. 1-nji ayattan. Söýgülme üzümçülük hakdaky söýgüli nagmamy aýdaýyn. Söýgüli nagma diýip aýdýar häzirki yazılan zatlary. Ama bu sözlerin yazılan hakikatlary eşiden wagtyňyzda, bu yerde yazılan sözleri eşidip duyan wagtyňyzda bunun nähili nagmadygyna özüňiz baha berersiniz. Mes toprakly depede söýgülümüň üzümçüligi var. Onu agdaryp daşlardan arassaladı. Saylama üzümler ekti. Ortasında gözekçilik dinini dikti. Üzüm sıkmak için çukur gazdı. Üzüm hasılına garaştı. Emma ol yavanı üzüm berdi. Indi ey Ýerusalim ilatı, Yahuda halkı. Men bilen üzümçiligimin arasında kazılık edin. Üzümçiligim için yeni näme edeyin men? Edilmän kaldırılan iş bar mı? Hasılına garaşanımda näme üçün yabanı üzüm berdi? Indi men size üzümçiligime näme etçegime aýdýaryn. Men onun hayadyny aýraryn. Ol weýran ediler. Onun diýwaryny ýykaryn. Onu baskılap zayarlarlar. Onu haraba öwrerin. Onu puudamazlar, yeri becermezler. Onda çalıdır tikenler biter. Bulutlara da onun üstüne yağış yağdırmazlığı buyurarın. Hökmürovan Rebbin üzümçiligi İsrail'in nesilleridir. Hoş görýän bağı da Yahuda halkıdır. Ol adalata garaşdy, ýöne zulüm gördü, dogrulyga garaşdy, ýöne dady peryat eşitdi. Ine bu nagmanyň sözlerini eşitdiniz. Hudaý özü için bir üzümçilik bağını döredipdir ve bu üzümçilik bağında ilki bilen yeri taýýarlapdyr. Yerin daşlaryny ýygypdyr da aýrypdyr. Mes toprakly yere gowy üzüm, saylama üzüm nahallaryny getirip oturdupdyr. Suwarypdyr, dökün beripdir. Onun ýokarsynda gözekçilik eder ýaly bir dinini dikipdir. Onun daş töweregini qurşap alýan hayat, üzüm sıkar ýaly çukurlar gazypdyr. Umuman aýdan wagtynda bir üzümçilik üçin edilmeli näme iş bar bolsa Hudaý edipdir. Ve ol elbette munça iş edenden soň, munça pul harjandan soň, wagtyny harjandan soň adam öz elleri bilen eden işinden ýa-da eken bağından hasıl garaşmagy bu hakykatdan bir adalatly ve dogry bir zat. O da bu işleri tamamlandan soň hasyla garaşypdyr. Emma hasyla garaşan wagtynda gowy üzüm miwelerini berer diýip garaşsa, ol bağ bolsan oňa ýabany üzüm ýa-da süýji däl ýabany üzüm nähili bolýanyny bilýänsiňiz. Indi ol Ýerusalim halkyny gelin, men bilen üzümçiligimiň arasında kazılık edin diye. 4-nji ayatda
üzümçülüğüm üçün menin etmedik bir işim var mı? Edilmedik iş kaldı mı? Yeni näme zatlar yetmezçilik etti? Günü yetmezçilik etti mi? Su yetmezçilik etti mi? Dökün yetmezçilik etti mi? Üzümçiligimin gowy miwe bermesi üçün yeni näme zatlar yetmezçilik etti deyip Hudaý aýdýar. Yetmezçilik zat yoktu. Edilmeli ähli zatlar edildi. Onda näme üçün üzümçiligim, üzüm şahalary, üzüm bağım maňa gerekli miweni bermedi de ýabany gerekdäl erwet miweni berdi diýip Hudaý aýdýar. Düşündürüş berilýär. Rabbin üzümçiligi bu Israil nesli. Hoş görýän bağı da Yahuda halkydyr. Ol halky saylap seçdi. Özü için bu menin halkym diýip saylady. Ähli milletlerin göz öňünde ol kiçijik bir halky saylap aldı. Ya bu halky döretdi diýsegem bolýar. Çünki Israil halky Ibrahim peýgamberin neslinden döredi. Ondan Ishak boldy, Ishakdan Yakup boldy, Yakup'tan 12 sany oglu boldy. Olaryň ählisinden Israil halky döredi. Hudaý bunu döretdi. Ekti kemala getirdi. Ähli zat etdi diýeli. Bu halky öz üzümçilik bağı bilen deňeşdirýär. Bu halktan bu näme zatlary garaşdy? Adalata garaşdym. Çünki beýleki halklaryň içinde, Hudaýsyz halklaryň içinde, özge milletleriň içinde Israil halkynyň has adalatly bir halk bolmagyna olardan garaşdy. Ýöne onun deregine zulüm gördüm. Dogruluğa garaşdym. Ýöne dady periyat eşitdim. Ine öz üçün saylan halkından garaşyan zatlarının tersine adalata garaşsa zulüm, doğruluğa garaşsa da diňe dady periyat ve erwetlik emele gelýärdi. Ondan soň Hudaý hakykatdan da oýlanýar. Belki men bir zatlar etmelidirin. Etmeli zadymy eden däldirin. Belki mende günädir. Çünki iki hili sebäp bolup belýär. Eger üzüm bağını ekip gören olsanız, üzüm bağını eken bağban ya da etmeli işlerini, bermeli dökünni, ekmeli ekinni, wagtynda suwarmaly. Belki ol bağ üçün etmeli zatlaryň gowy etmänligi üçün de miwe bolmazlygy mümkin. Eger bağban öz jogapkärçiligini dogry ýerine ýetiren olsa, etmeli zatlaryň ählisini eden olsa, şonda da üzümler gowy hasyl bermeň deregine ýabany üzüm berýän olsa, onda problema üzüm şahalarında, üzüm ağacında bolup belýär. Bu ikisinden birinde problema bolup belýär. Bu yerde Hudaý açıktan açık Ýerusalimin ýaşaýjylaryny gelin men bilen üzümçilik bağımın arasında kazıçılık edin diye. Adalatlı seredin. Eger men Hudaý bir zat etmeli bolup bu zatı etmedik olsa, menin ýalňyşlygymyň üstünde üzümçilik bağı gowy miwe bermedik olsa, onda men yine etmeli zatym näme etmeli olsa edeyin. Artık hizmat gerek olsa hizmat edeyin. Suwarmaly bolsa suwaraýyn. Dökün bermeli olsa dökün bereyin. Yine näme etmeli olsa men edeyin. Eger men günäkär olsam, yani men sebäpli miwe emele gelmedik olsa. Emma hiç kim Hudaýdan gep tapıp bilmeýär. Hudaý özü tarapyndan edilmeli bir zat var olsa, artygy bilen yerine yetirdi. Emma muňa garamazdan onun üzümçilik bağı gerekli miweni, ýagşy miweni öndürmedi, ýabany erwet miwe öndürdi. Mukaddeslige garaşdy, mukaddeslik yok. Doğruluğa garaşdy, doğruluk yok. Adalata garaşdy, adalat da yok. Onda bağban gynanýar, elbette. Hudaýyň orunda bolsa bizim her birimiz hem gynanardyk. Bağ eksek bağımız miwe bermese, koyun baksak koyunlarımızdan köpelmese, isleýişimize laýyk bolmasa, umuman aýdan wagty agyr hyzmat çekip, der döküp hyzmat çekip, eden zadymız göwnümize laýyk bolmasa, elbette bizim her birimizde gynanarys munyň üçin. Hudaý da şonuň ýaly, gynandy. Indi gynanjyna seredin. Näme netije gelýär? Men üzümçilik bagyna näme etjegimi aýdaýyn sizde eşidin diýe. Men onun hayadyny aýraryn
ol veyran ediler. Onun divarlarını yıkarın, onu baskılap zayalarlar. Onu haraba öğrerin. Onu puğdamazlar, yeri becermezler. Onda çalıdır tikenler biter. Bulutlara da onun üstüne yağış yağdırmazlığı buyurarın. Men pikir edýän, üzüm bağbanının, bağın eýesinin, hojaýynyň üzüm bağına etjek zatlarynyň bu yerde gören wagtymyzda yüregim korku bilen dogulýar. Hayadyny ayırsa onu her hili hayvanlar girip depeläp ýok ederler, weýran ederler. Diwarlaryny yıksalar, onda onun içine girip onu baskılap, zayalap, ýok edip taşlarlar. Bir harabalyga öwrüler. Üzüm bağlarını hiç kim pudamaz. Öz boluşları yalı, ýabany yalı ösüp giderler. Yeri hiç kim becermez. Belki olar ösüp bilmän uğrap kalarlar. Yağışa da aydarın bulutlara da yağış yağdırma deyip. Umuman aydan wagtynda bular yer bilen yegisan olar. Bu üzüm bağı yağış yağmasa, onu puğdamasalar, yeri becermeseler, üzüm ağaçları uzun wagt yaşap bilmejegini biz gowy bilýäs. Bu nähili nagma ki? Nagma bolan wagtynda biz bir hili bir şatlykly, yüregiňi joşdurýan bir, keypiňi göterýän bir, eşitmesi gowy zatlara nagma diýip aýdýas. Aýdym eşitsek de diňeşi göwnüň göteriji aýdymlary eşitmek isleýäs. Emma bu nagma ata agyr gelýär. Çünki bu nagmada şeýle uly hakykatlar ýatyr. Bu gaty eşitmesi kıyın olan bir nagma. Yeremiýa Peýgamberiň kitabynyň 2-nji babynyň 21-22 ayatlarında ekipdim seni iň oňat tohumdan saylama üzüm ağacı hökmünde. Eýsem nädip sen azyp öwrüldüň ýabany üzüm ağacyna. Ýuwsaň da aşkar bilen özüňe, sürtseň de köp sawyny. Durandyr huzurumda ýazgynyň tagmasy, monu hökmü rewan rep aýdýandyr. İň oňat saylama tohumdan ektim seni. Nädip sen bir azyp öwrüldüň ýabany bir üzüm ağacyna. Näçe özüňi sawun bilen ýuwsaň da, näçe özüňi temizlemek isleseň de, meniň huzurumda seniň eden günäleriňiň tagmasy hiç aýrylmaz diýip rep ýüzlenýär. Ine köne ähde näme üçin Israil halkynyň başyna bir topar kynçylyklar geldi. Hakykatdan da diwary ayırdı. Üzüm bağını düşmanlar gelip depelediler. Yer bilen yeksan ettiler. Harabaçylyga döndürdüler. Israil halkynyň näçe gezek taryhda dürli hili halklar, milletler, padşalyklar olary yesir alıp olaryň yurduny yıktılar, oda yaktılar, weýran ettiler. Ähli erbetlik olaryň başyndan hiç açan aýrylmady. Näme üçin? Sebebi bir sebäpdir. Olardan üzüm eýesi rep olardan gowy miweleri garaşdy, emma olardan ýabany miwe döredi. Olardan ähli özgü milletleriň göz öňünde Hudaýyň saylan halky hökmünde Hudaý olardan adalatlyk, dogruluk, mukaddeslik, beýleki halklara görelde hökmünde olary saylady. Emma olar mysalan bolup bilmediler, görelde de bolup bilmediler. Gaýtan beýleki halklardan beter günälere ertip başlaryny soktular. Saylama gowy tohumdan ekilen hem bolsalar, azyp ýabany üzüm ağacyna öwrüldüler ve şeýle miweler berdiler. Indi bolsa näçe özüni ýuwup aklajak bolsalar da olaryň günäsiniň tagmasy Hudaýyň huzurunda dur. Köne ähde yine gürrüň etmämi dowam etdireýin. Bu diýmek näme diýmegi aňlady. Olar yankı Hudaýyň jezasy olaryň üstüne gelen wagtynda Hudaý olary özlerinden de Israil halkyndan da 5 beter erbet bolan
halkların eline kulçuluğa onları berdi. Onları Parslar, Bavullular basıp aldılar. Onların halklar yurtlarında olar Müsürlüler, onların yurtlarında olar ecir çektiler. Ne ehli zulüm bar olsa, ne ehli ervetlik bar olsa gördüler. Onların erkekleri kulu oldular, ağır zahmet çekip işlediler. Ayallarını hizmetkar edip aldılar. Onların ehli eden ellerinin eden işlerini, huzurunu beyleki halklar gördü. Yine onun depesinden hem işe zulüm bilen askermezlik gördüler, adalatsızlık gördüler, zulüm gördüler. Ahın ağlanın çägi çağı bolmadı. Şeyle beyleki halkların, özge milletlerin elinde ecir çektiler. Yıllar boyu bütün tarihine seredin. İsrail halkının tarihine seredin. Olar dünya gözleri dertten açılmaya. Hazirem dünyada olar köp yigrenilýän halk. Ähli yerden olara baskı koýýarlar, olar ejir çekýärler. Näme üçin? Näme üçin Hudaý olary özlerinden de beter halkların eline golçuluğa berdi? Näme üçin olaryň şäherini, yurduny yıkıp derbedagyn etdi? Munun bir sebebi bardyr. Hudaý bir sapak vermek isleýär. Bir zatlar üýtketmek isleýär. Üýtketjek bolýan zatlary, sapak berjek zatlary budur doganlar. Eger adam hakykatdan da zalim bolsa, onda ol özünden de has zalim bolan bir adamın elinde yaşamalı. Onun zalimini bir görmeli. Zalimçılıktan şeyle bir doymalı velin, içinden ah deyip bu zalimçılıktan, bu zulümden azat olan vaktinde yok menin özüm muňaly boljak däl diýen karara çözgüde gelýän eçenle Hudaý olary özlerinden de has zalim bolan adamlaryň eline berdi. Adalatsızdylar. Öz yurdunda adalatsızlyk etdi. Öz halkyna garşy adalatsızlyk etdi. Baylar bilen garyplaryň arasynda adalatsızlyk etdi. Paraxorluk etdi. Bir topar erwetlik etdiler. Yat yurtlara kulçuluğa berdi Hudaý olary. Beýleki yurtlar olara hiç rehim de, merhemet de, doğruluk ve adalat da görkezmedi. İsrail halkı adalatsızlığın en büyük nokadyny gördüler. Özlerine karşı nähili adalatsızlık da yaşadılar. Köp işlediler, az ukladılar, az iýibişdiler, az gazandılar. Beýlekiler olardan işlemedi de, olardan zähmetem çekmedi, emma olardan gowy yaşadı. Olaryň elinden eden zähmetiniň huzurunu, miwesini elinden aldılar. Umuman aydan wagtynda şeýle ulu adalatsızlygy gören İsrail halkı ondan soň olaryň yüreginde bir zatlar üýtkäp başlaýar. Özleriniň eline hökümdarlyk gelen wagtynda yok. Biz beýle adalatsızlyk etmeli däl diýen düşünje geldiler. Şeýle de başga zatlarda da rehimsizlik, zalimlik, ýene näme erwetlik bar bolsa, siz bir erwetligiň şeýle ösen ýerine, şeýle sizden de beter olan halklaryň eline sizi bir bereýin. Siz erwetligiň nämedigini bir öz gözleriňiz bilen görün, öz tenleriňiz bilen ol erwetligi çekin. Ondan soň dolanyp gelen wagtyňyzda siz başka yürek bilen, başka häsiýet bilen, başka hili hereket edip başlarsınız diyen maksat bilen Hudaý üzümçüligi derbedagyn etdi. İsrail'i da ähli öz goragyny ayırdı da olary düşmanyň eline berdi. Men durmuşda da köp görýän. Seredin yaşlyk bilen bagly. Yaşlykda biz nähili öz ene atalarymyzyň sözüne gulak asmaýas. Olar bir zat dese biz olaryň aýdanyň tersinden edýäs. Yaşlyk bilen gulak asmazlyk, boyun bolmazlyk, ata-enenize karşı baş götürmeklik, bu häsiýetler her bir yaşlara mahsus olan häsiýetlerdir. Men öz durmuşumda da beýle zatlary kän aýdyp biljek. Emma häzir durmuşy yarım yaş yaşadık diýäs biz türkmenler. 40 yaşa gelip barýas. Durmuşda agyr näme, kynçylyk näme, ähli zady öz bedenimizde çekip, öz gözlerimiz bilen görüp, wagtyň gelip ýaşyň ulaldygyça
bu köp zatlara düşünüp başlayan. Enem için beyle zatlar ettim, keşke etmesedim diyen. Ya öz çağıların, senin edenlerin yalı, ene atan edişin yalı sana edip başlayan vaktinde, onda sen köp zatlara düşünüp, dünya başkaça seyredip başlayan. Ene atan kadrini bilmeyen vaktinde, daş dövrekte, ene atan yalı seni söymedik adamlardan, nehili eziyet çekiyersin, ama onların eziyetine çıdayarsın. Ene atan yalı bolmadık adamların ervetliklerine, adalatsızlıklarına, üstünden hüküm sürüyerler. İş yerinde alacın yok. Hem mezadı görüyen zatların adalatsızlık görüyenen bolsan, aydıp bilmeyen, çıdamalı olayan, ähli zatları Hudaý sana görkezip başlaya. Bu dünyadaki görüyen kıyınçılıkların, öz başından geçiren kıyınçılıkların senin yüreğine üytke diye. Ve son senin yüreğinde keşke öz yakınlarıma beyle etmesedim. Öz yakınlarım bilen has, hormatlı ve rehimli bolsadım diyen pikirler senin içinden dörep başlaya. Şonun için Hudaý kä wagtlar bizim dünyada birazcık dünyanın nähildigini görmegimizi isleýär. Öz bedenimizde käbir erwetlikleri görmegimize yol berýär. Bunu görmek bilen doğru adam, Hudaýa iman eden adam bar olsa, ol hükman, ähli durmuşundaki bolyan zatlardan gowy bir netije çıkarar. Doğru değil mi? Ene ataňyza karşı olara baş göterip olaryň aýdanyny etmän, bişiren naharyny gowy görmän, gulluga gidýän erkekler var. Men hem şolar ýaladym. Gulluga giden wagtynda ene ataňy bişiren naharlary gözüňden geçip gidýär. Ene ataňa da baş göterip aýdanyny etmän, özüňçe bolmadyk, özüňden bir ýaş uly, senden öňrek baran eskerleriň aýdanyny bir kemsiz ýerine ýetiren wagtynda keşke enem bilen atamyň aýdanlaryny ýerine ýetirsedim. Olar etmän wagtynda jezalaýar seni. Ah, ene atam meni muň ýaly etmändi. Hani enemiň bişiren naharlary, hani enemiň bişiren çörekleri. Görýäňizmi nähil adamyň ýüregi ütgeýär. 2 ýyl gullukdan gelenden soň ol eneniň kimligini, atanyň kimligini, olara goýulmaly hormaty nähil başgaça seredip başlaýar. Köplenç Hudaý bize şeýle sapaklary durmuşdan berýär. Ýaşyň ulalan wagtynda diňe soň enem atam diýip göz ýaş dökersiň. Olaryň gadryny bilersiň. Ýaşap ýören wagtynda olara köprek hormat et. Näçe söýüp bildiňçe olary söý. Çünki bu dünýäden geçip gidenden soň puşman edersiň, olara hormat etjek bolarsyň, emma olary tapmarsyň. Gadyrly doganlar, imanly doganlar, Israil halkyndan öwreniň. Hükman Hudaý bize kynçylygyň üstü bilen öwretmegine, ya bizim yüregimizi üýtketmege, ya bizde doğru miwelerin emele gelmegine, gazanmagyna garaşyp oturmalyň. Ýagşylyk bilen, Hudaýyň akyldarlygy bilen başymyza dert gelmänke, eger hakykatdan Hudaý bizden doğru miweler görmek istese, bizim yüregimizde hakykatdanam mukaddes ruhun miwelerini emele getirmek istese, onda muny wagtynda edeliň ve Hudaýymyzyň ady şöhratlansın. Goý Hudaý size ak pata versin. Amin.